Bir var eken bir yok eken. Kadim eyyamda bir ulu pasa var eken. Bu pasanın 3 oğlu var eken. Buların ulusuna Qurban, ortancısına Veli, in kiçilerine hem Mehmetcan diyer ekenler. Bir günden bir gün bu pasa ağır ketere duçar bolýar. Ol düýşünne bibil goýanyň saýranyny eşdip, tislenip oýanýar. Pasa ukudan oýanyp, oglanlaryny öz ýanyna çagyryp, "Ey ogullarym, bilbil goýa diýen bir kuş bar. Meniň şonu saýradyp bir eşdesim gelýär. Egerde şonu bir saýradyp eşsem, belkim ýaxşy bolsam hem bolar niýe?" Pasanyň eň uluk ogly Qurban. Onna, "Ata, gider de onu getireyin" diýip gitmekçi boldy. Atasynyň kılıçlarından birini saýlap alyp, biline dakdy. Başga da gerek şaýlaryny aldy da ugrady. Qurban gitberdi. Inka şol barsyna onuň öňünden bir ullukan beýik howly çykdy. Qurban howlynyň içine girenden soň bir horulleşdi. Horuldan korkusyna şol ýerdäki bir tamyň içine girdi. Girip görse, bu tamyň içinde ullukan bir döw ýatyr. Korkusyna ol nire aşagyny bilmän bir ullukan meşigiň aşagyna girip ýatdy. Bir wagtlar döw oýandy. Görse penjesiniň aşagyna bir zat ýatyr. Muny döw eline alyp görse, bu bir adam. Döw şonu, "Yer adam zat, sen bu ýerde näme işe edýärsiň? Sen bu ýerde näme işe geldiň?" diýip sorady. Onna Qurban kılçagyna ýapşan kişi bolup, "Men seni öldürmäge geldim" diýdi. Özüniň döwüň gysmynda dygyndan onuň habary ýok. Onuň sanajyň aşagy diýip giren ýeri döwüň penjesiniň içi bolsa näçek? Döw munyň beýle söz diýenini eşdip, penjesini öňküsünden beter gysdy. Guýunyň düýbüne taşlady. Ol muny galyberdi. Pasanyň ortancı ogly aýtdy: "Ata, agam gelmedi. Oňa hökman bir zat bolandyr. Men onuň izinden gitjek." "Ýok, oglum gitme. Ulagyň gideni hem besdir." "Ýok, bolmaz. Ol bilbil goýany men gidip getirmesem bolmaz" diýip ortancı ogly wel hem gitmekçi boldy. Inha ol bir kılıcı biýelinden asyp ugrady. Az ýörep, köp ýörep, çöl ýörep, şol howlynyň daşyndan bardy. Ol ötükden girdi de, "How, akdow, how, meniň agamy näme etdiň?" diýip weli şol gyýgyryp barşyna döwüň ýanyna bardy. Welin döw muny çalyp tutdy da agasynyň ýanyna taşlady. "How, akdow, hani meniň agalamy näme etdiň?" diýip gyýgyryp ugrady. Akdowym iki gulagyny elin tutup eşitmedik kişi bolup assasa gelýär. Mehmetjanym döwe wakawaran kişi bolup birden baryp Akdowyň kellesine hälki daş bilen bir eňterdi. Onuň kellesi bölek-bölek boldy. Döw bir ak çekip agdarylyp gitdi. Oňa çenli bir ýandan bir peri çykyp, "Senin tek bu Akdowy öldürüp bilen ok" diýdi. Mehmetjan, "Näme üçin men muny öldürüp bilmedim?" diýip sorady. Gyýda aýtdy: "Bu Akdowyň jany başga ýerde. Egerde sen şonu tapyp bilseň, ondan soň bu Akdowy öldürersiň. Emma munyň janynyň duran ýerem ören berk." Ony Mehmetjan, "Ol nirde we nähil?" diýdi. Gyýda aýtdy: "Şol tamda bir ajdarha ýatyr. Sag gözi açyk, çep gözi ýumuk bolsa, ony ol ukudy. Akdowyň janam onuň çep gulagynda." Onu ýuwaşlyk bilen baryp, birden ajdarhanyň şol açyk sag gözüne bir käse suw sep. Sepen wadyňa onuň şol çep gulagyndan bir kejejik çüýşe çykar. "Sen häzir bolup dur. Şol çüýşe ýere gaçan wadyny tiz alla, onu döw. Şonuň içinde şol Akdowyň jany bar. Şonu sypdyrman alyp öldür. Ana ondan soň Akdow ölür, ýoksam ölmez." Ondan soň Mehmetjan bolýa diýip gyzyň aýdyşy edip çüýşäni aldy da ýere pylça vurup ajdarha bilen döwden dyndy. Ondan soň gyz sorady: "Mehmetjan,
näme işe geldiň diýdi. Mämmetjan, meniň atam agyr kesel ýatyr. Onuň göwüni bilbil goýan isleýär. Ol egerde şol guş bir saýrasa men ýaşy bolup açyljak diýdi. Menem şol bilbil goýan tapyp getirmäge çykdym. Enne gidip men şol guşy tapyp getirjek diýdi. Onda ol gyz, "Ey Mämmetjan, sen onuň üçin hiç horlanyp oturma. Ol bilbil goýa saňa ýetdirmez. Ol guşyň işi ören ahyr. Bu öldüren akdywyň döwlüň iň kiçijigi, inni köpümünden beýlidi. Ol ýerde 7 kelleli döwler bar. Olar seni hiç geçirmez. Ondan sen meni alla, munda meniň ýanymda gal" diýdi. Mämmetjan aýtdy. "Ýok, men häzir munda galman giderin. Ya men ölerin ýa-da şol bilbil goýan alyp gelerin." Ondan soň gyz Mämmetjanyň munda galmajagyny, onuň hökman gitjegini bilip, bir gara döw çagyryp, "Şuny ol döwüňke eltip gel. Ýöne ýollarda da hiç bir zat diýäýmegin. Egerde ýola şuny ipdag edäýseň, ýa-da bir delil berseň, deriňi iňiňden diýerligini alaryn" diýdi. O taýdak howlynyň işiginde duran döwü hem bir hat ýazyp berdi. Özüniň şol 2 kelleli döwdäki gyzyň uýasyny hem bir hat ýazyp berdi. Gyz Mämmetjany bu gara döwüň üstüne mindirip uğratdy. Ol munna agalaryny ýadyndan çykardy da gyz bilen hoşdoşup gitdi. Ana bu gara döwümini aýdyşy ýaly gözüni açyp ýumýança eltdi. Mämmetjan bärden baryp munna gyzy tapyp hat berdi. Gyz muny okap Mämmetjana aýtdy. "Yer Mämmetjan, sen bu ýere näme üçin geldin?" Onda Mämmetjan hemmesini bolşy ýaly gurrun berdi. Onda gyz aýtdy. "Ol döw awa gidipdi. Indi onuň geler wagty ýakynlady. Bar sen onuň öňünden çyk." Ondan soň Mämmetjan döwüň haýsy gurdan haýsy ýoldan geljegini sorap, onuň öňünden çykmana gitdi. Munyň ýolunyň ugruna bir köprü bar eken. Mämmetjan baryp bu köprüniň aşagyna girip ýatdy. Anhaseresi 2 kelleli bir atly long edip gelýär. Bu atlynyň aty köprüniň ýanyna ýakyn gelip köprüden geçmän horhor edip durdy. "Döw, jüre getirmişdi seni. Bu ýerde näme Mämmetjan bardyr öýdýämiň?" diýip söwünüp atyny urmaga durdy. Mämmetjanym, "Hey haýwan, Mämmetjanym bolsa bolar" diýip köprüniň aşagyndan böküp çykdy. Döwüm muny görüp atdan düşdi-de, "Ey Mämmetjan, atış gerekmi, tutuş" diýdi. Mämmetjan aýtdy. "Atış ataň başyna, gel tutuşaly." Ondan soň bular gareder bolup tutuşdylar. Mämmetjan gede gelende döwüň belinden tutup, ykjam götürüp bir urdu welin döw kulpagyş bolup çaşyp ýatyr. Mämmetjan mundan gidip gyzyň ýanyna bardy. Gyz aýtdy. "Yer Mämmetjan, näme etdiň?" diýdi. Mämmetjan aýtdy. "Öldürdüm." Ondan soň Mämmetjan özüniň näme işe gelenini we nähil bolup gelenini bu gyza gurrun berdi. Onda bu gyzam Mämmetjana aýtdy. "Ýok Mämmetjan, sen indi mundan beýlek gitme. Mundan beýlekler has ýamanlar." Onda Mämmetjan aýtdy. "Ýok, men gitmesem hiç boljak däl. Men şol guşy alyp gelmek üçin aýtdym. Indi men şol guşy alyp gelmesem bolmaz. Onuň üçinem men bu ýerlerde durjak däl. Men gitjek" diýip uğramakçy boldy. Ondan soň bu gyz Mämmetjanyň gitjegini bilip bir döw çagyryp mindirip goýberdi. Döw Mämmetjany bir çınaryň gara görünüm bäri ýanyna düşürdi. Mämmetjan döwü eýdine gaýtaryp bu çynara bakawrdy. Görse bir ajdarha çynara ýarmaşyp barýar. Çınaryň üstünde bir sürü kuş jüýjeleri jüýgüldi-de jüýgül, näme etjeklerini bilmän eýlek beýlek urunýarlar. Ol ajdarhanyň bu kuş çağalaryna agdy etmäge az galypdyr. Ana şol wagt Mämmetjan ýetişdi. Ol muny görüp ak sagdagyndan ok çykaryp hälki ajdarhanyň edil belinden urdy. Mämmetjanyň atan oky ajdarhanyň içinden geçip çınaryňam ýarsyna çenli çümdi. Ondan soň Mämmetjan baryp bu ajdarhany dogrum etdi. Mämmetjan bu ajdarhanyň etini kuşun çağalarynyň agzyna tutup berdi. Hälki ajdarhadan gorkan garynlar aç kuş çağalary
hedil edinip iýdiler. Emma bulan iň kiçisi Mämetjanyň soňky berenliğimen diliniň aşagynda goýdy. Ondan soň Mämetjan bu ýerde bir az ýatyp dyn çalmakçy bolup, şol çınaryň düýbüne gyşardy. Şol ýatyşyna Mämetjan süýji uqa gidipdir. Ana şol wagt bu guş çağlarynyň enesi gelýär. Görse agajyň düýbüne bir adam ýatyr. Guşşagalyň enesi. Her ýyl meniň çağlam ýan şu adam eken. Seni bir öldürip dynaýyn diýip gidip bir ullakan gara dagyň bir bölegini goparyp gelýär. Enelerini bu yatan adamyny öldürmäge gelýänini çağlary bildiler de uçup gelip Mämetjanyň üstüne kanatlaryny ýaýşyp duruverdiler. Ondan soň boguş, "Ýok, bu adam meniň çağlaryma bir ýagşylyk eden bolmaly. Bolmasa bular beýdişip durmazlar" diýip alyp gelen hälki daşyny ekidip alan ýerine iltdi. Ondan soň gelip görse, Mämetjanym süýji uquda ýatyr. Boguş gelip çağlaryndan, "Yeri, bu yatan adam näme? Men muny öldürjek bolup geleninde siz munyň üstüne alşyp durdyňyz" diýip sorady. Onda çağlar bolan wakany aýdyp berdiler. Mämetjanyň şol ýatyşyna üstüne gün geldi. Boguş baryp bir ganatyny Mämetjanyň üstüne kölek etdi. Bir wagt Mämetjan oýandy. Görse üstünde bir ullakan garazat bürelip dur. Gorkusyny özüniň almaz gylyjyna ýapyşyp boldy. Boguş aýtdy: "Ey Mämetjan, gorkury hiç zat ýok. Seniň bu eden ýagşylygyň üçin menem şeýle edip otýar. Sen dünýäde menden bitjek näme bar bolsa dile." Mämetjan aýtdy: "Meniň hiç bir zat geregim ýok. Ýöne men Bilbilgoýyden guşy alyp gitmäge geldim. Endi meniň sizden dilegimem, soragym şol guşy nähil tapmaly? Siz nähil kömek edip bilersiňiz?" Bu guşyň ady Zamyrdy. Ol aýtdy: "Ey Mämetjan, ol guş alyp gelmek örän kyn. Seni duýsalar, döwler hökman öldürerler." Mämetjan aýtdy: "Men mundan beýledem onuň ýaly köp döw görüp geldim. Näme bolsa-da bir gidip göreli. Men ýa şonu alyp gelerin, ýa-da ölerin." Ondan soň Zamyr guş aýtdy: "Bolýa, gideli. Ýöne oňa barmaga gaty köp zat gerek." Mämetjan aýtdy: "Ol zatlar taparys." Zamyr guş: "Onu meniň üstüme mindiýdi." Mämetjan onuň üstüne minip gitdi. Şol barşyna bir beýik jaýa girdi. Yigit barıp görse, ana bir tamyň içinde ullakan, her biri dağ ýaly döwler uklaşyp ýatyr. Mämetjan ýuwaşça ýörep bulardan geçdi. Bir barıp görse, yumşak, mahmal we ýüpek düşekçelerden içinde bir gyýdy ýatyr. Gyýdyň bogazyndan geçýän suw aýnadan geçen ýal görnüp dur. Bilbilgoýy tamyň bir ýanynda bir oňat otogda ýatyr. Mämetjan bu gyýdy görüp, akly hayran bolup, hälki guşy ýadyndan çykardy. Mämetjan garap görse, bu ýatan gyýdyň çar tarapyny hem baş ucunda gypgyzyl ot, aýag ucunda sapsary, her ýanyna her hili ot ýançyp dur. Mämetjan hayran galyp durdy. Ol bu gyýdyň ýanyna barmakçy boldy. Oluna onuň ýanyna ýuwaşlyk bilenjik bardy. Ondan soň gyýdy elini girip gördü. Gyýy oýandy. Sebäbi bular her ýatanlaryna 40 gece günü ýüzläp uklardylar. Mämetjan on soň bu gyýdyň ýanyna galyberdi. Ol şeýdip bu gyýdyň ýanyna gidip ýörke, bir günden bir gün özüniň näme iş üçin gelenini ýadyna düşdi. Mämetjan: "Men näme işe gelipdim? Men bu gyýdy diýip gelmänim ahyry. Men atamy Bilbilgoýan alyp gitmäge gelipdim. Meniň bu ýerde näme işläp ýördigim?" diýip pikir etdi. Mämetjan baryp, hälki oturan guşaldy da ýygyna gaýtdy. Ol Bilbilgoýan alyp ogurady welin, ol bir aýylganç ses edip gyýgyrdy. Ukuda ýatan döwler munyň sesini eşitip oýandylar. Oňa çenli Mämetjanam Bilbilgoýan alyp Zamyryň ýanyna geldi. Guş aýtdy: "Ey Mämetjan, men sana köpeglenmegen diýipdim. Onda da seni bir näçe gece günü ýeglendiň. Ýöründe tiz bol. Gel meniň üstüme. Gaçaly, ýoksam döwler gelip bizi haraplar."
Mämmetjan bülbül goýan elini alyp zamyr guşyň üstüne minni. Zamyr guş Mämmetjany eltip şol häl gyzyň derwezesiniň agzyna düşürdi-de, "Ine, şol bizi uguradan gyzyň gapsy. Hoş, Allah ýaryň, ugura ber" diýip hoşlaşdy. Ondan soň Mämmetjan häl gyzyň kabardy. Gyz Mämmetjany garşaldy. Gerçek, bu gyzyňkyda hem bir näçe gün boldy. Ondan soň Mämmetjanyň ilki bilen öz öýlerinden gaýdanynaky birinji gezek gelen ýeri Akdowyňka şol ýaş gyzyň ýanyna geldiler. Mundaýym bir näçe gün boldylar. Ondan soň Mämmetjanyň ýadyna öz agalar düşdi. Gaýdusy ýigit iň kiçik gyza, "Hani meniň agalarym" diýdi. Ol kiçik gyz aýtdy. "Bilmedim. Meniň olardan hiç habarym ýok. Ýöne şu ýerde goýyny bir barlap gör, egerde olar şu ýere gelen bolsalar, şondadyr." Mämmetjan goýyny görse, bular gyzyň aýdyşy ýaly şonda ýatyrlar. Mämmetjan agalaryny, gyzyň hemme mal mülk, gyzyl we başga-da hemme gerekli zadyny alyp öz öýlerine waka gurady. Bular barýa kalar, ýola Mämmetjanyň agalary. Egerde biz munuň bilen barsak, onda bize örän ul namys bolar. Hemme kişim atamyzam bizi näletler. Gel bir ýol tapyp munuň ähleden işini öz adymyza geçirelişip maslahat etdiler. Bular biz Mämmetjana ýadydyk. Gel biraz galyp diýin jalal diýeli. Ondan soňra bu hem galar. Şeýdip bir ýerde ukladyp zat edip, bir ahmallyga salyp bir iş eders. Ondan soň ähli zady hemim bilbil goýany özümiz alyp giders diýip bir çukur ötüý kurdular. Ondan soň bular diýin jalmagy düşlänlerine yalandan yatan kişi boldular. Ensine hem aýtdylar. "Mämmetjan, senem birazajyk ýat. Senem ýaman ýadansyn. Dogrudanam halis ýadap gelýän." Mämmetjan kellesini ýere goýan wadyna derrew süýjü gagitdi. Ağalary munuň uklanyny bilip hasyr-husur edip Mämmetjany eltip bir guýa taşladylar. Mämmetjanyň ağalary ýollaşlaryny "Eger siz öýe baranmazdan soň bilbil goýan şular alyp gelenok diýäýseňiz, onda siziň hökman ajalaňyzyň ýetdigi" diýip bulary gorkuzdylar. Bularym gorkularyny bolýa biz aýtmarsydylar. Bular guşy hem alyp öz şäherlerine ýetip atalarynyň ýanyna baryp, "Ynha ata, biz bilbil goýan alyp geldik" diýdiler. Onda bulaň atasy, "Ýagşy, siz alyp gelen bolsaňyz, hani Mämmetjan ýerde galdy?" diýip bulardan sorady. Bular aýtdylar. "Biz Mämmetjany görmedik." Atasy aýtdy. "Ýok, siz dogryňyzy aýdyň. Mämmetjansyz bu bilbil goýany alyp gelmek siziň işiňiz däldir." Bular ýene-de "Ýok, biz Mämmetjany görmedik. Ol biziň bilen giden o ahyry" diýdiler. Ondan soň bir gün geçdi, 2 gün geçdi, 3 gün geçdi bolin, bilbil goýy hiç taýramaýa. Bulan atasynyň keseli öňküsünden beterleşe. Ol şu guş taýraýsa ýagşy bolaýjak. Bolmasa-da gün geldigiçe erwetleşe. Atasy bular aýtdy. "Näme? Bu siziň getiren guşuňyz taýramaýa. Bu guş bilbil goýy däl bolaýmasyn? Egerde bilbil goýy bolsa onu bu taýrardy." Gurwan bilen Welik aýtdy. "Ata, ol häzir ýadaw. Ol demin diýinçin alan soň hökman taýrar." Ata aýtdy. "Diýinjaljak bolsa, diýinjalarça wagt geçdi." Olar aýtdylar. "Aýyny tez taýramagy başlar." Indi sözü kimden eşit? Mämmetjanyň bilbil goýany alyp gaýdan ýerindäki gyzany eşit. Mämmetjan şol gyzyň ýanyna wagt barmagyny ýüzüňi alyp, öz barmagyna dakyp, öz ýüzüňi gyzyň barmagyna dakyp gaýdypdy. Mämmetjanyň ýüzüňi ady we haýsy ýurtludyg ýazylgydy. Ol gyzyňam ýüzüňi ady we ýurdu ýazylgydy. Süýjü ukuda ýatan gyz bir wagtlar ukusyndan oýansa, munuň töweregindäki çıralar öňkü duran ýerlerinden başga ýer ütkäpdirler. Bir görse bilbil goýy hem ýok. Ondan soň bu gyz anka-tanky bolup durdy. Bir görse elindäki ýüzügem özüniňki däl. Ýüzüge garap görse, onuň ýüzünde Mämmetjanyň ýurdu hemem onuň ady zady hemmesi ýazylgy. Ondan soň bu gyz şaýyn tutup ýeki özü Mämmetjanyň ýyzyny ýyzlap ugurdy. Ana bu gyz Mämmetjanyň ýurduna bardy.
Ondan soň gyz Mämetjanyň öýlerini sorap bardy. Baryp, "Han Mämetjan?" diýip sorady. Agalar aýtdylar. "Ola ýok." Gyz aýtdy. "Onda belbeli goýany kim alyp geldi?" Mämetjanyň agalar aýtdylar. "Onu biz getirdik." Bu gyz aýtdy. "Siz onu nähil getirdiňiz we nirden getirdiňiz?" Bular aýtdylar. "Biz mundan gitdik, eň ahyryna bir ýere etdik. Bir beýik jaýdan alyp gaýtdyk." Bu gyz belbeli goýany bulan alyp gaýtmadyklaryny, Mämetjana bir zat edenliklerini bildi-de, olary gyssady. "Hani siz bu belbeli goýan alyp gaýdan adamyny derrew tapyň. Egerde siz onu tapmasaňyz, onda siziň boljagyňyz bellidir." Ondan soň Mämetjan tapmak üçin belbeli goýan çözüp goýberdiler. Saýrak kuş uçup öňe düşüp gidiberdi. Bu gyzam munyň yzyna düşüp barýa. Ana belbeli goýa hälki goýynyň başyna baryp gondy. Görseler bu ýerde bir tihem getip ýör. Ondan soň bu gyz goýynyň agzyndan garap, "Mämetjan" diýip gygyrdy. Olam muňa ses berdi. Bu gyzyň saçlary örän uzaýandy. Ol derrew saçyny çözüp goýynyň içine sallady. Mämetjanym muňa ýapyşyp ýarmaşyp çykyp öýlerine gaýtdylar. Ana bular barsalar agalar öýdeken. Olar Mämetjany gördüler-de bir hili depelerinden gaýnaw suw uýlan ýal boldular. Näme çeklerini bilmän ýüzlerini aşağı salşyp otyrlar. Hälki saýraman duran belbeli goýa Mämetjan gelenden soň yzyny üzmän uzyn gyýgyryp saýramagy başlady. Demin sanap ýatan Mämetjanyň atasym gün-günden ýagşylaşyp barýa. Ol keselinden saplanyp açylyp gitdi. Namart pälinden tapar. Mert minneti öz gaýratyndan çeker diýip, Mämetjan öz söýgülisi bilen agzy berlikde uzak ýaşadylar.